Salam ekranında onlar geçerse edi dilleşler, öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Aýpdaşman transport köpçülüklerin transport taky säwrükler, bökdeşikler sebäpli gijaga almaly bolduk. Bilinçli ýaly habaryňyz bardyr, käbiriňiziň belki ýokdur. Birinji ýyldan başlap Germaniýada 3 aýlyk iyul, awgust aýlaryna tutuş bir aý boýunça Germaniýanyň hemme ýerine aýlanmak, gezmek 9 euro bolansoň halkam köp ýykyny diýe, şoň üçin köp gatnaw bolýa, şoň üçin gijagarlyk men ýetişip bilmedim. Şoň üçin aýpdaşman ötünç soraýan. Bizim bugünkü temamyz halkara gurumalaryň Türkmenistanyň diktatorlygy we halky bilen gatnaşyklary. Şu halkara gurumalaryň Türkmenistanyň diktatorlygy we halky bilen bolan gatnaşyklarynyň taryhyna, şu günkü gününe we geljegine syň edýär. Bugünkü myhmanymyz Hereket adly birleşen Türkmen Halk Frontunyň baş tutany, owalky syýasy tutsaw şeýlede ykdysadyýat ilmlarynyň doktory Akmuhammed Baýhanow. Akmuhammed ağa, hoş geldiňiz. Köp sağ ol, hoş geldin. Akmuhammed ağa, inni şu halkara gurumalaryň diktatorlyk Türkmenistanyň diktatorlyk we halky bilen bolan gatnaşyklar diýilenne ine siziň şol ýatan ýerleri ýagty bolsun, merhum Abdukulaga, Abdulkerim Maltmaga şolar bilen bile syýasy işler alyp baraňyzdaky halkara gurumalarynyň Türkmenistanyň diktatorlyk we halk bilen bolan gatnaşygy soň siziň syýasy tutsawlykda Türkmenistanyň zyndanlaryna oturanmagyňyz halkara gurumalarynyň halk hem diktatorlyk bilen bolan gatnaşyklary nähilidi? Soňam şu günkü güni geljekde nähili bolsa gowgolar şolary siziň bilen söhbet etsek öňürde şu bir taryhyndan başlasak şu tejribeleňizi halk köpçüligi bilen paýlaşaýsaňyz söz sizde. Döwlet şol 91-nji ýylda bir taraplyk alnandan soň halkara gurumlar Türkmenistana gelip başlady. We men şu wagtlar Aşgabatyň konditer kombinatynyň general direktoridim. Her ýyl şol ipodromda neme geçirildi, toý geçirildi. Şu bir taraplyk münasibetdi. Geçirilen toýlary kim alyp barýardy? Şu Aşgabatyň edaralary, konditer kombinat mi, Windavot mi, Pivzavot mi, belki zavodlar, zavod fabriklere taşyrýardylar. Şu biz kollektivimiz bilen baryp şu ýerde gurnaýardyk, şu bayramçylygy we geçirýärdik da. Indi şu edil başlaýan zatlaryň başlaýan wagty gören täzirli hem gowdy ýagdaý. Täze gelýän işçiler şu kollektivler bilen asnaşykly gatnaşýardylar şu wagtlar. Ama gören bir şeýle täzin bir demokratik atnaşyňa bady. Aýdylanan dinleýärdiler we olaryň şu garadanlary we ýa-ýanky pudok başlyklary bilen ýözlerini alyp barşy Türkmenistan halkynyň geljegi üçin bir bähbitli işe meňzeýär diýjek bolýanlar. Men köp işçilerden duşdum, köp işçilerden bile de şu wagtlar bayramçylygy geçirdik. Şu nime konditer kombinata berilen ýerde duşýardyk da şolar bilen gelýärler. Indi gitdiçe Niýazow 90-njy ýylda bir taraply alandan soň ýagdaý ýitip başlady. Şu wagt bir taraply alandan soň Niýazow men bir tarap diýdi. Men işime de goşulmaň, men halkyma da goşulmaň diýen ýalmanyna ýöne şeýle ören bir näme diýsem
Honun erdi, bu sakamerini diye de Oslo alt başladı, öğrenlik şeydi. Bu nemelen önünde de diplomatların önünde de bu yankı OBS'yan inspektörlerin önünde de Niyazov ya da jurnalistlerin önünde soru verilenine sizde siyasi vadi tanıyor görköz bir soğum yok deyip üstünden uliyattı adamdan. Şu berliyan soruları. Şondan soň bir hili neme siyasat bu nemelen siyasatı yankı OBS'yan inspektörlerinin eýleklerin eýlek guramaların inspektörlerinin alyp barýan siyasady Türkmenistan barada ütgap başlady. Türkmenistan barada o Türkmen halkyna değişli siyasat ütgap başlady şu guramaların arasynda. Näme üçin bu jaý kılda meselem OBS'ye barsa men jaýmyk ýalar kömek edin diýseler OBS'ye gurluşmän gapyny ýakyp gidýär. Aýdýarlar maňa. O beýle kedarlar. Buna biziň plany şuň aly hat bilen ýüzlense men hakykym bolýar diýip bilgende şolar şo hatada jogap beren o nime ýalylsa da ýanky turýama ýalylsa da kabul eden oklar. Bu mesele bilen bir işlem yok yani. Aslan yankı şu o Avrupan hukuk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky ofisine yüz tutulanlar şeyle jogap berýärlermi? Ya da Merkel. Yani jogap berýärler. Gurlaşym bilen oklar hatda. Meselem diýeli şu bir pretensiýa bilen barsalar men öýmük ýalar ýa men hakkym bolýarlar ýa men oglum masalar ýa-ni şoň men işlat diýip barsa ýutup kömek edin diýse sesin çıkarman gapyny ýapýan wagtlar bolýan eken adamlaryň öňünde. Hiç şeýle jogapsyz. Bagşlan biziň wagtymyz ýokdy. Indi bu näme üçin beýle? Men şunu özümçe ve analiz berýärdim, oğlum häzirem bolýan. Aýsam şu Türkmenistan aýdaly her ýylda gaz satýar, ane Kytaýa satýar, bu beýleki turbolardan bir turbo bar, şu turbanyň içi boş duran, şondan gaz gidip bu satyp otyrlar. O näil satýany hiç kim aýdan oklar. Hatda Kytaýa satýan galynyň bahasyny aýdan oklar şu wada. Şeýle ýa-da her ýylda meselem atşot berenler prezident ona biziň şu gyzyl pul rezerwimiz şuňaly ösdi, awna halkyň kaznasyna şunça gyzyl pul berildi, şunça gaz satdyk, ana şu gyzyl pullary ana biz şu uğurlarda ulanjak, şu uğurlarda pudoklarda ulanjak, şulary östürjek diýip ne Niýazow ne Berdimuhammedow ýekejese aýdylanlar. Bu halk nemen bahat barada galyň bahat barada aýdan oklar. Bu diýmek gönül oğurluk gidýär. Olu oğurlugam kim edýär? Şonuň özleri edýär. Indi cehennem bular oğur diýerler. Şo galyň puly haýsy banklara gidýär Ýewropada? Haýsy banklarda goýulýar? Türkmenistana dolanyp gelen okdy Ýewropadaky banklara gidýär. Demek Ýewropan bankyna girse Ýewropa baýa ýaşaýdy. Şo Türkmenistanyň nemesinden satýan galyndan. Sebäp näme diýende Türkmenistana bir köp gelen ok Türkmenistana konvertasiýa da ýok. Türkmenistanyň diýmek gyzyl puly ýok. Konvertasiýa ýok orada. Onu o gyzyl pullar näde? Taşerrüt banklaryna. Taşerrüt banklaryny, taşerrüt şo taşerrüt goýulan banklar gaýry ýurtda bolsa şolar baýa da otyrlar. Ni alkorly Berdimuhammedow nerede köp onlar diýeli öými, zamakmy satyn alýar. Ýewropada haýsy ýurtda satyn alýar. Aşo Berdimuhammedow şo ýurtda da goýup ýaşapdylar. Ya şolar oşoň üçin gözüni ýumýar. We şolar täsir edýär göni OBS'ye we beýleki organlara, şo siyasi iş alyp barýan ýa adam hukuklaryny serýän organlara şolar gönül täsir edýän bolmaly. Türkmenistanlarda. Näme üçin Türkmenistanlarda açaçan, hiç açan bir mesele seredilmedi adam hukuklary barada. Komitet onu seredildi, şöyle o 2005-nji ýylyň dekabr aýynda.
Olam näme ýöne rekomendasiýa boýunça berdiler şu nemeleri fiyat tutulary boşadyň, o ýönkü sanjar meselesine basylanlar görkezdiň diýip şoňaly berildi. Olaň hiç nem etmediler. Olar netije çıkaran bolýa, etseň et, etmeseň etme, bize rekomendasiýa berýärdi. Hiç şu tolgan verince ýyldan bäri şu güneşenni hiç ýyly artık basış etmediler. Şonun artık basış edilmeýäniň sebäbi şu Türkmenistan'da oturup işläp oturan şu edaralaryň içindäki adamlar olar dakla atşot taýýarlap şu mesele seretmeli diýen ýagdaýynda Ýewropadaky galawny edaralar şu işe serederdi. Ýöne olara taýýarlanyp diýmek bularyň taýýarlasaň taýýarlama, taýýarlasaň taýýarla, taýýarlamasaň taýýarlama diýär. Bulan näçe diýmek şu edaraň öz üçin Türkmena sany seretmek ähmiýeti ýok. Sebäp näme diýende o Ýewropa Türkmenistanyň pul gelip oturýar. Olara adam gerekde, olara pul gerek. Yine şu nokta nazardan şu edaralar işliyor. Cehennem pul gelip oturuyor Avrupa. Bunlar näme 5 milyon adam näme bolanda şo bolsun diýär. Naşylar ýaly siyasat we şol gynansak da Ýewropada şu mesele şeýlere garýarlar. Ýani ýakynda 2 ýyldan men dinledim. Ýewropada şo atşot berdiler, adam hukuklaryny seredýän edara şu haýsy Bulgariýadym, Helsinki'dem şu edara täjrübe hükümeti baňda Türkmen Helsinki guramasy merkezi guramady. Ana şolar atşot berenler şolar dogry, şolaň aýdanlar tarap dogry. Siz Türkmenistana gelende diýä, dünýäňiz diýä, mesele diýä, Türkmenistan barada bolanyny diýä. Näme üçin dünýäňizde, näme üçin doýany standart bar diýä. Dogry aýdýar, ne ştaýda şu doýany standartyny diýse, ýanky pul girdeji Türkmenistanyň gelýän girdejisi gyzyl puly Ýewropa gelip otur. Ondan şol Ýewropadaky siýasatçylar bu zatlar barada bizden köp bilýärler, näçe pul gelýär, näçeden satýarlar, şo pullar ýerinde bar, olar bilýär. Onu diýmek Türkmenistana haýsam bolsa bir watyň dowamyny degmek gerek ýok, näme diýende Ýewropa baýa otur Türkmenistanyň puluny. Yine şu noktalardan işleýärler gynantakda. Şoň üçin olaň halka peýdasy ýok, olaň diktatura peýdasy bar. Muhammed ağa, yine siz hem zyndanlarda hem öý tutsaglygynda umuman 10 ýyl töweregi şular ýaly syýasy tutsag bolduňuzda. Seniň bilen aglanşykly ýanky şol Helsinki, Türkmen Helsinki guramasy bolsun, beýleki adam hukuklaryny goraýan Türkmenistan bilen baglanşykly guramalar we şolaň maglumatlaryny ýetirýän ýokardaky has giňiş meşberdäki adam hukuklaryny goraýan guramalar, ýanky Ýewropanyň howpsuzlyk we hizmetdaşlyk guramasy, Birleşen Milletler guramasy da şular siziň syýasy tutsaglyk döwrüňizde has aktiv we täsirlidir. Ýöne näme üçindir? Son şu guramalar ine meselem bir hili işgärleri ütködümi ya olaň Türkmenistan bilen baglanşykly syýasaty ütködümi biljekler ýöne şu taýda bir daha sorasym gelýär-de. Ina Ýewropanyň hukuk we hizmetdaşlyk guramasy köplenjem şol guraman Aşgabatdaky wekilhanasy seminarlar geçirýär. Korrupsiýa garşy görüş ýok, saýlaw nähili geçirilmeli. Meselem İçeri İşler Ministerliğinde polisiyalar plan meseleler bilen nähili işlemeli. Ya gümrük diýdi, ya şular ýaly kızatlar boýunça Türkmenistandaky korrupsionerlere okuw berýärler, kurs geçirýärler. Şular, şu zatlaryň Türkmenistanda edilmeginiň bir köpük çiğit ýaljak peýdasynyň ýokdugyny bilen okmuka? Ya da ýöne şol
ortada galyçka diýär şol ay iş etdikmi etdik kagdyny diýmek üçin edilýär. Şu zatlara nähil baha berip bolar? Döwlet bärde bir ýagdaý wadana şu wagt dogry diýär. Şolar şonu gözünýüm ýa-da şuada. Ýene bir ýagdaý bar, diýeli eger sen şu taýda adam hukuklaryny seredýän bolsaň, görýän berdenini ýykdylar. Çoğunluğunu yıktılar. Adamlar öýsüz, öwgasyz galylar. Men öz gözüm bilen gördüm. Çoğunludan aňryk ışak eneme, aňryk çöle geçende şu çölüň gyratyna adamlar gezip ýör, yüzü ýugulmadyk, aýallar saçy neme daralmadyk. Şolar ýaly öýsüz, öwgasyz adamlar gezip ýör. Men gördüm onu. O beýsýän işinde Türkmenistan aşwadyň işinde oturup işler gören adamlar görýär, näme üçin öýü kılýar? Onun näme üçin absurd maşinlary ak renge geçirmeli? Näme üçin bulan gözüniň öňünde Türkmenistanyň fiýasatçylary şu prezidentin talaby bilen absurd ýaýradýarlar. Absurd. Maşinlary aklamalmış. Aýallar maşin minmellämiş. Öýleri ýykmalymış. Sebäp näme diýende 30 ýyllyk programma barmy şu aşwadyň töwereklerini özleşdirmeli. Aşwadyň töwereklerini näme üçin özleşdirmeli? Ol gurulan jaýlar, olaň her biri iki tar jaýlar. Öňünü bağ, bahçe, basseyn, skvajna, içi klimat kontrolly maşgala özüni gurdy şu jaý. Ya şonu gurdy. Şu maşgala şu jaý almak üçin Türkmenistanyň hökümeti gurup beren boldy, şu jaý almak üçin näçe pul bermeli? Para bir vermeli onarjak bol, aljak boldy. Jaýyň pulundan 2 vermeli. Halkyň guranyny 3000, 5000 öýü ýykdylar. Ine şu zatlar görüp näme üçin şu adamlar baranyna şoňa kömek eden oklar, meselem öý ýykylýan boldy. O beýsýän işgäri, onun işgäri adam hukuklary barada. Näme üçin baran okşataýda, näme üçin şu ýykýanyny? Bu adam uýakryndy. Bu adama berilen uçasta adam elinde dokument bar, ömürlük kullanmak üçin berildi diýip şuýar. Näme üçin şu Türkmenistanyň halkynyň şunly derejede kynçylyk çekýän ýagdaýyny şolar şonu çintkap seretmedi şoňa. Näçe ýylyň, 30 ýylyň içinde näçe öý ýykyldy. Şu berdengi duran orada, 1-nji may pasyology duran orada, çoğun duran orada. On diňe köçelerini düze däýmeli, başga hiç zat gerek däl ataydy. Adamlar suwunam özü gazyp aldylar ýeriň astynda. Elektr stansiýasyna özleri gurdular. Öýlerine özleri gurdular. Şonuň hemmesini ýykdylar. Ýekece öý ýykman diýip barmady nemen inspektorlary. Akmamad aga, öýleri 2 ýerdek ýykylanlar ammara. 2 ýerdek ýykylanlar bar. Demen diýip bolan şuýda şu durşuny absurd Türkmenistan demen diktaturan fiýasaty. Men şondan çintiýawatyryna öý ýykmalary absurd. Günäsizden adam basmalary absurd. Konvertasiýa ýok. Näçe gaz satýar? Gönmel diýen näme? Korrupsiýa diýär şu diýär. Ziýataçynystwa bar içinde, Türkmenistan içinde. Nirak bardan para vermeli. Ine şu zatlar çintiýap aýdan ýagdaýynda, şol ondan maşinlary garam ya ýaşyl maşin bolsa, ya gök maşin bolsa, ak reňke boýamaly. Aýarlar maşin minmeler. Absurd abi. Näme üçin şolar şu mesele, şolun hemmesi adam hukuklaryna degişli. Näme üçin şolar şu absurdy ýekece edip bozgamadylar. Türkmenistanda şunlaly iş bady. Ýöne Berdimuhammedow aýdymaýsa, onuň öňüne çykyp tant etdiler. O beýsýän işgärler tant etdiler. Naçy diktatura, торжествуй diktatura. Men sen bilen bir, sen aýdymaýdan men tant edýänligi bolýar. Bu absurd. Düýbinden absurd. Bu iş hiç düýbinden bolan okşol edaralan alyp barýan işi Türkmenistanda. Olar gönü şol hemme sastaw bilen
ertir aşağıdan çıkmalı şu tayda. Täze satda getirip täzeden işlemeli. Onun bu Serdar diýerlerine şu Serdar geldi käbirlerde bir nemeler bu blogger miýeneler Serdarna düzeldi diýjek bolýan planerik samolyot reýs açdy, na planerik haja etdi. Men şu taýdan bagyşla bu sen forumdan biraz düşürät döwlet, ýani şunu aýtmak gerek da şu taýda iniş. Bu sebäp bu demýänki nemen işgärleriň edýän işi bilen bagly bolýar, daşaryp işgärleriň edýän işi bilen. Sebäp näme diýende bir ýyl mundan alyp görülen mart aýy. Serdary nire alyp gitdi daşyş ministri. Ben aýtsak däl, onu bilýän adam baha berdim men diýen adama. Bilmeýän adam onu aýtsaňam düşünmeýär. Serdar nirden özüni kabul ettirdi. KK'nın üstü bilen bu daşaryş ministrleri şo Meredov alyp gitdi şonu. Şo taýda kimler bilen duşdy? Ana şol adamlar nemen işini ýöredýär. Serdaryňam ol Berdimuhammedowyň we Türkmenistan diktatorynyň işini şolar ýöredýär. Ol haja etdimi? Ya ol bir reýs açdymy İstanbul'a mı, Kazan'a mı belli ýok. Ol hiç zat barada, gogluk barada hiç şeýle alamat beren ok. Sebäp näme diýen şo Serdary kabul eden adamlar Serdary işi şolar berdi, halk berlen ok Serdary, halk taýlan ok Serdary. Diýme, inni ýanky Serdaryň alyp barýan syýasady ýere bilen degişli. Sentr bilen degişlimi? Serdaryň alýansy alyp barýan syýasady şo diktatura. Ha diktatura siýasatyny üýtgüdüni we şo içindäki oturan oboýasy şo diktatura kim ol işleýän bolsa Serdardan şoňla näme işleşen bolsalar edişler ýalan bu işleşirler. Hiç adam kuklanları hiç kim zeretmedi. Öýem ýyklar, maşina mindirmediler aýallara, ak koýnagym gezdirmediler aýallara. Ana şol bir absurd Türkmenistanda dowam eder. Sebäp näme diýende, ýene-de gaýtalýan şol OBSE şo edaralar Ýewropa Türkmenistanyň banklaryna, Ýewropa banklaryna Türkmenistan pul berýän boldy. Ýa-da bir metr hal padar kallymy boldy. Şo taýda işleýän boldy. Halk ýanýamy, ölýämi, soğusuzmy, açmy, işledmi, hiç şu meselelerin hiç nezer etmediler. Demek Türkmenistan'ın prezidenti bir absurd işleýär. Onun işindäki ýanky oturan siýasatçylaryň işi absurd bolup çykýar döwletler. Şeyler ýagdaýda. Aklıma da häzir tomoşaçylaryň soraglarynda geçsek bolan şondan öň bir zat soratym gelýär sizden. Ýanky Ýewropaň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistandaky işgärleri bagışlan wekilleri ýa-da Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky wekilhanasynyň işgärleri. Şunyň ýokarsynda başçyklar bardyra. Başçyklar bu zatlar bilen gyzyklanýan okmuka? Ýa-da meselen Amerika bütün dünýäde demokratiýa bilen baglanyşykly tagallalara, işlere öňbaşçylyk edýän, demokratiýany goraýan, demokratik işleri gorlaýan diýe. Amerikanyň ýanyndan beýleki NATO-nyň käbir agza ýurtlar atlaran ba özlerini demokratiýalaşmak, demokratik ýurt bir görüllü höküminde görkezýär. Inni her işgäriňem bir üstünde hojaýyn bolýar-da. Aşgabatdaky halkara guramalyň wekilhanalary ol iň ýokary derejede däller. Olar diňe bir ýurtdaky işgärler şo guramaly. Bu ýol başçylary 30 ýyllap hiç gyzyklanmadymyka? Siziň pikiriňiz? Men pikirim olur işini men pikirimçe diplomatik işini men pikirimçe bir nete öwrenýäli görünýär.
başga zat diýmeýin. Biznese öwrenýäli bor ýa olaň işi. Öwrenýäli bolýardy. Olar iş bilen gaplanmak, olar biznes edýärler diktator bilen. Kimsi edýär, olar men bilenmek. Şoň üçin o işgärlere hiç ile aktiv nime aktivlik talep edilen okşolardan nime karşı, diktatura karşı. Akmamada şu taýda tomoşaşylaryň soraglary bar. Gürrüňiziň söhbetleşigimiň arasynda biziň tomoşaşylarymyzyň kommentariýalary bilen güni aýlymy alyp barýan biziň eginleşlerimiziň, ýürekdeşlerimiziň, pikirdeşlerimiziň umuman demokratiýa, azatlyga umtylýan watandaşlarymyzyň garaşlaryny, pikirlerini, soraglaryny birliklerini paýlaşadym gelýärdi. Şu taýda anti-propaganda diýen bir tomoşaçy şeýle diýär. Sizi owadan nepeden çıkaran hukuk goraýjy edaralar dälmi? Haýsy hukuk goraýjy guramany halka maslahat berýäňiz diýip soraýar. Bizi owadan nepeden çıkaran edaralar owadan nepeden çıkarmak üçin maýa aýyna bir gelýärler. Soňam iýul aýyna gelýärler. Görýtö komissiýa daşyndan Ýewropadan gelýärler. We diplomatlaryň kontroly bilen nemeden Berdimuhamedowdan talap edýärler. Biziň çykmagymyzy. Ýani döwlet öz çykyşyny aýtdy, siziň basynyňyz olar aktiw diýdi, dogry aýtdy. Şol Helsinki guramada adam Türkmenistan adam hukuklary bardy, ören aktivni bolan. Biz barada köp talap edip, köp informasiýalar ýaýradyp, daşary ýurtdaky adam hukuklaryna seredýän guramalar bilen aktiv işlän we şolaň täsiri bilen biz çykdyk. Ony men içindäkileň täsiri bilen çykamok biz. Türkmenistanyň içindäkiler. Ýörütü daşyndan komissiýa gelip gitmän. Onu da şol inni iş bilgem taýýarlanýar, biz çykmak barada. Bizi çıkarmak barada. Şoňa gol çekmeseňiz biz gitjek dälýärler. Şolar ýa talep edýärler, şo bizi çıkarmak üçin. Ýogsa o taýda o köp oýun edýär. Berdimuhamedow we onuň hukukluk komiteti natyz arkaň gidiberiň, iş bilsek taýýar, naby gol çekýär, çykarýar. Ýok. Biz gidemok. İşbirlik gol çekin ve çıkarın, ondan biz gidiyor. Ve bir de görkezin diyorlar hatta biri. Olar bizi, olara görkezin oklar yani. Bolya biz çıkaralım, olar öyüne varsın, olar her neme sustu, pestir yaşamı mengeş bulun kret neme yayra diyorlar da olun önünde. Olar sizle gürleşip bilmez, olun nemesine diyersiniz, şun varlar. Emma şu var, bizi çıkaranlar yankı soru cevap içindäkileň täsirlerine daşyndan gelip işläp ýörüte grup şu tä gol çekip bizi çıkarýança gitmedi. Ýani şolaň täsiri. Oň üstüne on komitet po prawam человека onamma OBSD-wa we ýokary diplomatический korpusyň talep edip bizi çıkarmak barada talep eden. Biz şu ýerden çykdyk. Diýmek onu Akmuhammed ağa istense şul işin üstünde durup talep edip siyasi tutsawlary çıkartyp bolýar ekenne. Bolýar eken. Indi ýene tomoşaçylarymyzyň şoňa meňde soraglary bar. Men şolary size ýetirjek häzir şu taýda bir ýene antipropagandaň bir hem garaşy hem soragy bar. Bu öňkü birinji ýazan kommentariýasy diýýär, men soňky ýazanyny öňünden berdim. Gurrunň gepin gerdişine görä has utguşukly bolsun diýip salam diýär. Bu ilkinji kommentariýasy. Hukuk goraýjy guramalar bize kömek etmejek bolýar. Ya kömek etjek bolanok däl. Biz olara kanuny ýagdaýda
yüz tutup bilemiz o. Siz bu sorağa nähili garaýaňyz diye. Doğrudanam Türkmenistanyň vatandaşlary yüz tutup bilen okmy. Ak Muhammed ağa. Ine bir topar yüz tutan adamlary nähili dogry şekilde Ýewropadaky adwokatlaryň üstü bilen, guramalaryň üstü bilen yüz tutanlaryň köpüsini siz tanaýaňyz. Şu ýagdaýlara da taryhy şaýat siz. Sizin jogabyňyz. Bu inni demi Türkmenistan şo nime gol çekmedi, şo harty diýen näme şo dokument var. Sud meselesi barada, halkara sud meselesi barada. Şoň üçin Türkmenistanyň halky halkara suduny güdlenip bilen ok. Türkmenistan gol çekmedi şo protokol. Şoň üçin Türkmenistanyň halky diňe adam hukuklar komiteti we onu şoňa güdlenip bilýär. Şoňa hat ýazyp bilýär. Ol adam hukuklarym näde? O hata seredýär hemme daldyna men birincimi, ikincimi bilenmok. Öýümi kılış vardı. Bir kanun basılışım vardı. Aşıvattan daşına çıkarman 5 yıl saklananlar vardı Türkmenistan'da daşına çıkarman. Hukukluluk önemi bu yemedeki Ženevedeki onun adam hukuklarını koruyan komitetine men arlam berdim. Men arlama seyrettiler. Şu arla seyredenlerine şu da neticesinde jaýyny o kompensasiýa berin, önemi boýunça sud boýunça rehabilitasiýa geçin, ondan beýleki neme boýunça daşyna çykarma taklaryny üçin jogap berin, diýip şol ýarrakmanyna rekomendasiýa ýazlanma olara. Olar näme diýip jogap berýär? Ol diýär basylanyny diýär hemme zady öz aýtdy, hemme zady öz boýun boldy diýär. Indi bundan soň bular bärkiler hiç täsir eden oklar. Durdu şu iş şu var. Inni ben ilki yani aşağıyan bazında şu hareket düzeni asasası demokratik düzeni Türkmen harekatı açılandan 14. ýylda men aýdypdym şular ýaly jaý öňüdi kılan barada ya da bir kanun baslan ortaňyz araňyzda ýyňan bir size kömek edeli şonu taýýarlap şu komitet onu bermek barada diýdim. Hiç kimden hiç ýyl arda gelmedi. Innem şu adam ýekete bir gerwa arda berip bolýanlar, gene de şol komitet o. O boýasy serden o, halkara sudan serden o Türkmenistan garadanlarynyň işine. Diňe şo seredýär. Täplemediňde Türkmenistanyň häkimetleri şo halkara sudlardaky mesele gol çekmedi. Şular ýaly ýagdaý benki. Tesvirlere, komentaryalara dowam edelim. Salamlaşanlar var. Salamlaşıp soňundan men soragy eşek. Eger soragy ýok bolsa Roma salam diye dowam edýär. Oň ýaly kelle barmy olardy? Oň üçin bir giden hasap geçmeli. Girdeýji, çykdaýjy hasaplamaly. Bilimiň bolmaly. Bilimi ösürmeli. Bu zatlar olaryň syýasatyna kawat gelmeýär diye. Doğru diýär. Ali Tatlı diýen tomoşaçymyz. Salam aleykum illeşir Döwlet Bayhan we Ak Muhammed ağa diýär. Ivan Grozny salam Ak Muhammed Bayhanow Döwlet Bayhanow diýär we watandaşlar giýçýär diýär. Sağ ol Ivan Grozny, Ali Tatlı hemmäňe sağ ol hemmäňe de sağ olsun. Tomoşaçylara da Ali Tatlı maňa degmeýän ýylan müňül ýaşasyn diýilýän ynhaşy diýär. Halkara guramalyň işgärleriniň şo Türkmenistanyňky wekilhanasynyňky işgärleriniň özüni alyp barşy diýär. Roma korrupsiýa diýilýär. Bu zatlara diýip öz garaýşyny beýan edýär. Doğru diýär. Doğru diýär. Antipropaganda yine komentariýa berýär. Ýewropa Russiýanyň newit we gazyndan el çekjek bolsa, olara şu gaty köp newit we gaz gerek. Serdar
şonu gepleşmäne gitdi diye. Şu yerde bir daha aydayın mı? Türkmenistan'ın Avrupa'nı neft bilen üpçün etmene ýagdaý ýok. Ola bir nefte produkty bilen üpçün etmene ýagdaý ýok. 2. Türkmenistan Avrupa gün giden gazaprovod ýok. 3. Serdar hiç kiminin gürleşen bilmeýär, hiç kime gazam satyp bilmeýär, Avrupada hiç kime neftem satyp bilmeýär. Onça neft ýok Türkmenistanyň edil Orsiýadyň kiýaly ýeme Orsiýetden Belarusiýanyň üstünden neftoprovod gidýär-de. Ýöri akdy. Ol şu zatlar ýapylýar-da. Ol oturmadan hiç kimin neftem geçmez, hiç adam geçmese yapmayan diýende Türkmenistanyň başga apgadnoy ýoly ýok. Onça da nefti ýok. Gaz dogry, gaz Bakıtaya gidip bu. Gazam Avrupa'da eltip bolurdy Türkmenistan gazam. Dawlanyýasy gowy ýeriň astyna da pasy ýetip ýöne ony ýetmek üçin başga ýerden turba geçirmeli. Turbanyň nerden şol bir proýekt Kaspiň aşagyndan geçirmeli. O proýektden gollamady Azerbaýjan. Indi Türkmenistan hiç ýagda ýok ol Ýewropa gaz satman. Düşnükli, dowam edýär. İrland Miralov tomoşaçymyz. Salam aleykum watandaşlar. Döwletdagy giç ýagşytýa, sagja bol, ömrüňiz bolsun. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Garazoglan Türkmen, assalamu aleykum ýedi dilleşler. Ak Muhammed ağa, döwlet gardaşym, sagaman masyňyz hemme diýä minnetdar, sag bol, ömrüňiz bolsun. Sag bol. Bakı, salam aleykum diye. Salam, Bakı. Hemmäňiz hoş geldiniz. Aleykümselam. Indi söhbetleşmemize dowam edýäs. Soraglar bilen. Ne Ak Muhammed ağa, şu halkara guramalary bilen mundan soň nähili işleşmeli? Şu arada sizin bir tekliğiniz. Mesela siz yine yana ýatlatdyňyz da şol Ýewropanyň hukuklyk we hyrmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklary boýunça bir ýygnagyna Bolgariýada ýerleşen Türkmen Helsinki fondundan täjül bermedi bilen Anadurdy Hajiýew gaty gowy tankytly çykyş etdiler. Onun daşyndan halkara guramalarda Türkmenistan bilen baglanşykly ýeterlik derejede täsirli hereket edilmeýänligi, iş edilmeýänligi bilen baglanşykly bellikler, zatlar aýdylyp dur. Indi şu Türkmenistan bilen baglanşykly adam hukuklaryny goraýan guramalaryň şu bellikleri, çykyşlary bir gowy netije berer ýaly. Näme edilmeli? Näme bolmaly? Ya şu zatlar bir netije berermi? Şoň bir gowy netijesini görüp bilermi Türkmen halky? Şimdi bu zatlaryň näme üçin gerek aslym şu näme OBS'ň Türkmenistanyň ofisi we on işgärleriniň näme peýdasy täsiri diýjek Türkmenistanda näme üçin şolar gerek bizde? Ya beýlekler diýerler. Şolar gerek döwlet Türkmenistanyň içinde şolaryň wekilligi bolsa gerek. Olaryň wekilligi ýöne dogry işlemeli. Şolaryň wekilligini dogry işletmek üçin Türkmenistanyň siýasy platformasyny ýitgetmeli we Türkmenistany Türkmen Halk Respublikasy elan etmeli. Ve näme üçin Türkmen Halk Respublikasy ýa Türkmen Milli Respublikasy ýa Nasional Respublika? Ýok. Men Halk Respublikasy diýip nygtabat ýok. Köp halklara ýaşamany mümkinçilik bermek üçin Halk Respublikasy bolmaly Türkmenistanda. Şu hemme kişiler ýaşap bilmeli. Dünýäň haýsy günjeginiň ýaşasy gelse ýaşap biler ýaly.
ve şoloro konstitusiya şolorun hak hukuklaryny gorumaly we konstitusiya Türkmenistanyň üstünmek baradaki hereketde rol oynamaly. We şu konstitusiýanyň Türkmenistanyň häkimiýet tarapyndan sablüdat edilişi, şol hatlara şol aňyrdan gelýän gurumalar seretmeli. Olar konstitusiýa nähili seredýär, adamlar nähili ösýär, işçilik nähili, zawod fabrikler nähili işleýär, Türkmenistan nähili gazyny satýar we nähili halkyna gyzyl pul getirip berýär. Şol hatlardan gözüni yummaly, şolar içinde oturan gurumalar, şolar kaýsy şurada seredýän bolsa, şolar seretmeli we Türkmenistanyň ösüşüne täsir ederýärli rekomendasiýalar bermeli. Türkmenistanyň prezidentine de, kabinet ministrine de hemmesi bilen birleşip şu hapa hupuru ayırmaly, haşalatlary ayırmaly, Berdimuhammedowyň ýaradan haşalatlaryny. Ana şolar ýaly işlemeli şolar, işlejek bolsa. Onuň üçin hem şu oturan komandasynyň hemmesini içinden çıkarıp täze komanda çağırmaly. Bu täze platforma düzmeli Türkmenistanyň içinde. Onuň üçin hem näetmeli? Türkmenistanyň içinde täzeden taýlyk geçirip Türkmenistan Halk Respublikasyny yglan edip, onuň konstitusiýasyny kabul edip, onuň ekonomik programmasyny kabul edip, olary ýaratmaly ýanky edaralara. Ne bizim şolar ýaly ekonomik programmamyz bar, bizim şolar ýaly konstitusiýamyz bar. Bizne şolar ýaly halk bilen şolar ýaly iş etjek, halkyň geljegi üçin şolar ýaly iş etjek. O inha bizim programmalarymyz sizem şolary seredin diýmeli. Şu programmalar bizim mesela prezidentler onu yerine getirmeli. Onu yerine getirmeli, kontrol etmeli, kabinet ministri ve Fudak ministrleri var ahire. Ve onun beyleki sosyal gurumalar var. Yani şolorun işini etmeli. Şolor işini halk için ettin, işletin şolor. Ana şu da kömek etmeli, Türkmenistan pravительство'na kömek etmeli, halka şolor ýaly ýardam etmeli. Ana şonda Türkmenistanyň halky ösýär, işem bolýar halka, ekonomik kozam bolýar, konvertasiýasam bolýar Türkmenistanyň, hemme adam bolýar, kynat ýok berdi taýda. Akmamda ştaýda bir tomoşa söýmüz. Kölege döýrenler diye. Akmamda Türkmen gazy çekilýär. Ýewropa bilen kontrakt baglaşyly diye ýene dowam edýär. Azerbaýjanyň Sokar firmasynyň üstü bilen çekilmekçi bolýar. Şu an Ýewropa diye Türkmenistanyň tegi gazy antipropaganda Men ýene bir aýtyp bereyim. Hawa Azerbaýjana Türkmeniň gazy barany ortada Kaspy deňgi bar. Indi ýanky bir variant var işlep bilseler, onu işlemek üçin köp harajat gerek. Eýrana girýän turbany Eýranyň içinden bu Azerbaýjan tarapy geçirseler. Ana o variant var, onu metjek oradan köp iş ýeri. O dağlaryň içinden näýledip geçjek ýa üstünden oturup men onu bilemok, men onun ýeriniň nemesini, reliefini öwrenip bilemok, onu bilemok olatlar. Ýöne o proýeksion nemäň şanyň deňiziň aşagyny geçmeli turba. O turba geçen o turba geçmeýär. Onu Azerbaýjan taglaty beren o. Indi Azerbaýjanyň firmasyny ulanmak berdi, ortada şoň üstünden tatmak. Olam korrupsiýa. Gönümel tatmaly galy. Ýewropanyň haýsy edarasy galy. Şoň gönümel tatmaly. Azerbaýjanyň üstünden geçýänligi barada transportör kankun tölemeli ýaly geçirýän bolsam turba bilen geçirýän. Turba varianty ýok şu. Başga variantam ýok. Diýip giden o Ýewropa. Ýekeje turba bar,
Olan Orset'e diye Orset'ten Uzgorod'dan Amerika neme Avrupa geliyor. Oturma yapı ahri. Oturman Putin yapıyor. Akmamda yine bir komentariy var. Antipropaganda diyen tomoşaçymyz alıp barjalamazdan gazy suwuklanyrlan görnüşde dünýäniň issenlik künjegine eltip bolýar. Nebitem bolonna Dubaýyň üstü bilenniýe Ýewropany dolu üçin etmek gerekden barny alfalaram yeter diye. Son yankı şo kolego döýreýänler Türkmenistanyň neftidin özüne etýär diýip daşary urda sat bilmez diye diňe özüne etýär. Daşary urda sat. Sonra diýen dogry. Şey diýipdir. Roma Türkmenistanyň Ýewropa bazaryna çykara gönü ýoly ýok. Bir näçe ýurtdan üstünden turba çekmeli. Ortasyna güýçli nasoslary gurnamaly. Ýaz sorup akymy gowşama diýaly, oňa da milliardlap diýe pul gerek diýe. O kompresörlü stansiyalar kurmalılar fayda. Yine kolego döýreýänler Azerbaýjan, Gürjistan we Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa ýetirjek bolýarlar diýe ýanky şol Türkmenistanyň tebi gazyny şu Azerbaýjan şirketiniň firmasynyň üstü bilen Türkiýede var bu işin içinde. Roma Orslon demirgazyk akymy 2 gaz geçirjisiniň bakasy 18 milyard dollara durýar. Türkmenistanyň oň ýaly köp mukdarda çykdyjy edere ýagdaý ýokmy ka diýip pikir edýändiňe. Türkmenistanyň on şopur goýmana ýagdaýy bolar diýen Türkmenistanyň pullaryny ogurdy da Berdimuhammedow. Onuň hemmesini göz gasagyna goýdy ahyryn. Türkmenistanyň hasabam ýok adaşyna. 10 tane top 10 krupny bankak mira top ulu banklaryň içinde Berdimuhammedowyň pullary ýatyr. Milyard 30 milyarddan öňkä. Aşo pullar halkyň pulary. Ogurda da halkyň pulu. Açyny konvertasiýa bir köp pul ýok. Diýmek Türkmenistan hiç ýyly gaza provod çekilýär. Oňa çekiljek, harç ediljek pullar Berdimuhammedowyň güýçünde. O goýarmy o pulny o taý diýjem goýmaz. Ali Tatly onu olur akıp duran deryasyny keser de olary nähili we nädip ýaşanna näme diňe jüwe girdiji gyzyklanýar diýe olary. Hakiki. Roma gazy suwuklandyrmak üçin 60 gradusa çelni soğutmaly. Onun için gaz işleyen zavod kurmalı. Ruslar 250 milyar kup gaz satýarlar Ýewropa. Bizde o derecede gaz çıkarıp bilenoklar diye. Doğru diýär. Zavodum ýok, gazam çıkarıp bilenoklar. Bu gaz çıkarıp bilenoklar. Taşına. Inni bugünkü tema dolan gelsek Muhammed ağa. Şunkü temamyzy jemlejek bolsak. Sizin jemleýiçi sözüňiz.
bir sagada ýetirmän jemletek sebäbi haýyş edýärler Türkmenistanyň içinden bize ýeňil bolýar. Bir sagadyň aşagyna edebilseňiz İrandaky, Owanistandaky we beýleki daşary ýurtdaky türkmenlere maýdýar. Şonu biz daňynaw indirip, ýükläp, zagruz edip alyp bölükler. Ansat bolýar. Şoň üçin gaýrat edip kän ulawa çekdirmeseňiz diýip paýş edýärler. Şoň üçin onu şuňky tema bile baraşykly. Halkara gurumalaryň Türkmenistanyň diktatorlygy we halky bilen bolan gatnaşyklaryna şuň syň berdiňiz. Jemleýiji söz hökümünde näme aýtmak isleýäňiz? Indi bu zat ömür boyu dowam edip bilmeýär da 30 ýyl dowam etse eder ýöne bir 30 ýyl bir sikl her nemede de sikl bolýar da bir. Bu ýyny 30 ýyl geçdi, indi häzir değişmeli bir döwür ütgemeli. Ütgeme üçin näme etmeli? Diktatorany ortadan ýok etmeli. Şu birinji şu mesele. Şonu ortadan aýyrmasak bu ýanky inspektorlarym hemmeden inni onlar bilen başka valnada işleýärler. O diktatora bilen. Adam hukuklaryny seretmek valnada başka valnada işleýärler. Biznes edýärler. Indi bu Türkmenistanyň biz şu aktivistler şu Türkmenistanyň diktatorasyny ortadan aýyrmak barada iş yapmaly. Biz şol ortadan aýran ýagdaýymyzda ýa gurumalaryň öňüne mesele goýulmaly başgaça. Siz gelip şurada işleýäňizmi? Siz maňa hakykaty gelip aýdyň. Siz barýan adamlar kabul edin, dinleň, arzasyny alyn. Men sudyam ýa men adwokatym iş etmeýän bolsa, sen iş edip görkezip, adwokatym iş öwrendinden şolar ýalmany işle. Türkmenistanyň içinde adwokatlarym boldular, sudyalarym boldular, hemme işgärler boldular, hemmesi diňe ýatýar. Abla bu ýa-da sen çykarmaly. O halk nirak arzyny aýtmaly. Demek bu sistemany ütmetmeli. Näme ütmetmeli? Diktatorany kökü damar bilen ýok etmeli. Bu täzeden Türkmen Halk Respublikasyny gurulap täzeden işe başlamaly. Ýanky inspektorlar bilen olaram çykdyn gitsin, täzesi gelsin. Şeýdip biz östürmesek bizim başka hiç şey ýagdaýymyz ýok. Hak Muhammed ağa şu taýda ýene bir soraw bar. Antipropaganda diýen biziň tomaşaçymyz Türkmen Helsinki fonduny şol Täjegül Begmedowa Anadurda Hacıyev şolaň alyp barýan guramasy, adam hukuklaryny goraýan guramasy şol fondo we onun ýerine ýetirip biläjek güýjüne bolan anamyňyz diýer. Demek anamam bu Täjegül Begmedowaň tejribesinden ben de medýanda şu tarapdan baka berýände ol işe o bizim işimizde biz basalan wagtymyzda ören aktivni iş alyp bardy. Şol adamyň tejribesi bar bu meselede. Adam hukuklary bardy. Türkmenýany wagtynda da işledi, soňky wagtyma bilýär. Men şoň üçin onuň edýän işine palajitini baka berýän, onuň işini etçenem oňarjygyny bilýän. Ýöne onuň öňünde de köp mesele durda. Ýanky şol inspektorlaryň özüne alyp barşy, ýa Türkmenistanlarda mesele bolanyna dymışy, şu zatlary ütmetmek üçin näme? Ýene şu Türkmenistanyň işine sistemasyny ütmetmek. Awalym ýene bir komentariýa bar. Türkmenistanyň halky diňe ýeňip biler, hiç kili fondlar, guramalar hiç taýt edip bilmez. İstenen wagty ol fondlary diýe satyn alyp bolýar diýe. Halkara guramalary o fondlary dälle, häzirki şol Türkmenistanyň wekilhanasy bolan halkara guramalar diýe-de. Roma şeýle bir garaýyş beýan edýär. Doğru diýär, menem aýdýanam, men şu olar biznes edýärler öz arasynda işiden oklarlar.
Onu Akmuhammed ağa başka açıkladığınız yok bolsa şunki efiri şu yerde cemletek näil görýäňiz? Gasy gowy. Mekwanda onlar idi-idilleşer gadyrdan tomoşaçylar inha bugün hem tariha hem häzirki döwrü şeýlede geljeğimizde syýasy nokta nazardan hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň ýani oppozisiýa güýçleriniň baş tutany olky syýasat tutsa Akmuhammed Baýhanowyň syýasy synyny, garaýşlaryny, pikirlerini şeýlede Türkmenim kanalynyň gönü ýaýlymlaryny alyp barýan aktivistlerimiň, öňde barjylaryň, tomoşaçylaryň, halkyň wekilleriniň şu tema we töweregindäki meseleler bilen baglanyşykly garaýşlaryny siziň dikkatyňize ýetirdik. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli köp sag bolun. Akmuhammed ağa kanalymyza gelip mehman bolup garaýş beýan edeniňiz üçin Ullukan Taňry ýalkasyn Allah kuwat bersin, sag bolun. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli mehman doganlar saglyklly görüşelim. Sag bolun. Allah ýarymyz bolsun.